Men heni ýetkijik çaga çykkam. Arduwlamyň çägi görünmeýän wagty dünýäni ütkötmegiň arduwyny edýärdim. Biraz ýegi çykyp aklym goýulşy berende dünýäni ütkötüp bolmajakdygyny akyl ýetirdim. Şonuň üçin bu ardywymdan elim ödüp diňe öz ýurdumy ütkötmeli diýen karara geldim. Emma bulam mümkin görünmeýärdi. Ömrümiň ahyrky günlerini ýaşaýakam, maňa has ýakyn bolan maşgalamy ütkötmeli diýen pikire geldim. Emma gynandygam. Olaryň ählisi bu ýagty jahan bilen eýýäm hoşlaşypdylar. Ilkinji göz ýitirmeli halymda ölüm ýatsagyna ýetirkam, egerde ilki bilen özümden maşlan bolsam, sonra ýygyderlikde maşgalamy ütkötüp biljekdigime göz ýitirdim. Olaryň gollawlardyr ihlaslaryndan ruhlanyp, ýurdumyň ösmek üçin gowy işler bitirirdim. Kim bilýär?